Garaşmadyk zadyňa Sen diňe meň üçin doguldyň bu gün Söýgim üçin sowuldyň Garaşaýyn meni ýanyňda öýüň Ýaraşan biz bile Ýene bir ýadygärlik sowgady bar, sýurpriz. Indi men taýyn söýerin Menem meni bir seni Ýene bir gün bu Uzak ýaşar sowgatlaryňyz nesip etsin. Allajan jan saglyk, esas saglyk, saglyk diýes, janyňyz sag bolsun. Uzak ýaşar sowgatlaryňyzam nesip etsin. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Allajana bu ýagşylyklary. Şol gymmatly saçaga hemme üýşdi. Ýöne şu taýda siz özüňiz söz berseňiz myhmanlara mikrofona geçiriň. Kayna öz. Ha, kaynağının yaşı uzun bolsun, canı sağ olsun. Mudam şunda yaxşı günlerde oturup durmak hemmemize nasip etsin. Perçineyem sağ olsun şunca zatları uzaktan kura oturan canı sağ olsun, kaynağının yaşı uzun bolsun. Ben başka ne vereyim? Mikrofon. Sanki sen ses kattın eken. Ha? Şundan sesim kattık mı ya? Gudama ýaşyňyz kutly bolsun, janyňyz sag bolsun. Näme, Hudanyň beren ýaşyny sadyny nä, Hudamdan biler bile nebereleriňiziň bagtyna guwan edip ýaşamak miýesser etsin. Meýdandakylar hem-de bir sagman sagman gelsinler arzuwlaryny. Saglyk bolsun. Saçaklara hem bereket bersin. Sag bolsun, sag bolun. Benim aytıp Allah'ın hazır olsun. Dede canınız sağ olsun. Yaşınız uzak olsun. Yani bilen bile kargıyı aramızda. Durmadan başınız dik aylansın. Neyse burada 90-100 yaşlarımızda yani şunlar toplanmış. Hepimize nasip etsin. Dede ýaşyňyz uzyn bolsun. Hudaň beren ýaşyna gülüp oýnap, keýp edip ýaşaň. Apamaýam spasiba şunça zady gurnaga. Ketde rehmet. Ýaşyňyz uzyn bolsun. Hadi. Ýeňňem bilen bile bile ýagşy günde gülüp oýnap ogul gyzlaryňyzyň neberleriňizi ýagşy görüp ýaşamak Hudaýdan nesip etdirsin. Çynaýa size-de maşallah Allah size saglyk bersin. Nesip bolsa ojagyňyza sag-aman dolanyp geliň. Ene ogluna söz berelim. Boğa. Ýaşyňyz uzyn bolsun.